Dostlarım, məňze salam. Bugün size AI Hub Airdrop'u tanıtacak. AI Hub Airdrop'u bir iskustven intellekt proyektlerinin biri. İskustven intellekt projekti Türkmençesi Emil Ang proyektlerinin biri. Bilişimiz ýaly dostlar, Telegram'da tonun aşağı kaçan bahanı etmelimi ýa-da Airdrop account'un köpelerini bahan etmelimi nämeden görjegimizi bilemzok. Ýöne Telegram'daki Airdrop'lar daja inni goýulan pullary hem çykarman başlady. Şoň üçin biziň kanalymyza öňden goşulanlar baglansa bilýändir. Biz öňem aýdyp geçipdik bu hil airdroplara goşuljagymyzy. Indi bolsa Twitter sahypalaryna giremizde. Twitter sahypalaryny görüşüňizde 274 000 patpisçiginiň bardygyny görýäs. Biraz aşağı gaýdymyzda bolsa görüşüňizde postlarynyň kommentariýalaryndan uje airdrop'un nähili işleýişini biraz açyk bolsa pikir etip bolýar. Indi bolsa airdrop'a goşulmak üçin aşagdaky X bilen dowam etdiğin yerine basýas. Biz silkany aşagda goýýas. Şu silka boýunça bu ýere gelip bilýäňiz. Indi X bilen dowam etdiğin yerine basýas. Ne X Twitter bilen dowam edip basamyzdan soň Twitter saýly ýa-da separ. Men eksen Twitter bolan üçin menne haýsy bilen girmekçi bolýanym. Sonra men size görkezmek maksatly ikinji accountum bilen giriş etýän. Indi bu ýerde gara ekran bolmagynyň sebebi dostlar, Twitter'in howpsuzlyk çäreleri sebäpli bu ýerdäki ekran videoda görünenok ýöne bu ýerde Twitter bilen giriş etmek üçin ruhsat soraýar sizden. Siz ruhsat bere basýaňyzda dowam etýäňiz. Ne dowam edemizden soň bizde browser saýlamamyzy soraýar. Biz men ýene ikinji Chrome'dan girýän. Siz öz Chrome'ňyzdan girip bilýäňiz. Ne biraz garaşýas. Ivse airdrop'a giriş etdik şu an. X basýas. Ne bu ýerde görüşüňiz ýaly biziň Twitter account'umyzy patpisasiýa ediň, size 10% bonus berýärler. Muny hökmen almaly. Ne follow ýani patpisasiýa knopkasyna basýas, Twitter'a geles. Meniň ikinji Twitter saýlaýany dowam etýän. Ne Twitter'a gelemizde bularyň kanallary çykarýar. Garşymda kanalların patpisasiýa edýärse izinize geles. Indi olsa Discord account'uňyzy baglaň, biz ýene 10% bonus berýärler. Muň üçin Connect Discord diýen ýerine basýas. Bu ýerde aşagdaky go knopka basýas we dowam etýäs. Indi biraz garaşamyzdan soň ne görüşüňiz Discord account'umyz hem airdrop'a baglanýar. Indi bolsa şulara ýaly bir ekran çykýar. Bu ýerde bolsa biziň Discord kanalymyza goşulyň, size ýene 10% bonus berýärler. Muny hem hökmen alýas. Muň üçin şu knopka basýas. Ne bu ýerde ýene bir separ Discord'a basýas. Bu ýerde şu kabul et diýen ýerine basýas. Bulan Discord kanallaryna goşulýar. Discord kanallaryna goşulmamyzdan soň ilk ölen biz verifikasiýa geçmeli. Verifikasiýa geçmek üçin şu ýerdäki verifikasiýa knopkasyna basýas. Indi bolsa şu ýerdäki sol we captcha knopkasyna basýas. Sol we captcha knopkasyna basamyzdan soň biz şulara ekran garşylar. Bu ekranyň içinde suratda ýazyldyran harflary ýadymyzda saklaýas. Aşagdaky select knopkasyna basýas. Select knopkasyna görüşüňiz bizde u bilen başlaýan bir zat bardy. Indi saýlaýas. Verifikasiýany geçdik. Verifikasiýany geçemizden soň siz rol almaly. Rol almak üçin şu ýerdäki choose roles diýip ýazyp duran ýerine basýas. Aşagdaky 3 sany rol we 3-süne alýas. Ne birinji basýas, ne birinji rol aldyk görüşüňiz ýaly. Ikinji basýas, ikinjini alýas. Üçünji basýas, üçünjini alýas. Ne görüşüňiz ýaly biz 3 sany rol 3-süne aldyk. Indi bolsa ýerine gelýär. Ne bu yer olsa airdrop'un dashboard bölümini. Dashboard bölümüne görüşüňiz ýaly bir näçe Twitter postları we Twitter postlaryny has giňişlerini görmek üçin aşagdaky Twitter feed diýip ýazyp duran ýerine gelýär. Ne Twitter feed bölümine gelemizde görüşüňiz ýaly bir näçe Twitter postları we bu Twitter postlaryny expert diýip ýazyp duranlary uje wagty geçenleri siz indi bulara jogap berip bileňiz. Ýöne biraz köküri galamyzda görüşüňiz ýaly bir näçe Twitter postları we bu Twitter postlary biz kommentariýa arkaly jogap berip IQ moneta ýygnaýas. IQ moneta ileride bize token hökmüni, hub token hökmüni paýlanýar. Indi bu soralara jogap bermek üçin täze sahypa açyp ChatGPT ýazýas. Birinji silka basýas, ChatGPT'ye giriş etýäs. ChatGPT'ye giriş edemizden soň bularyň ikisini bir gruppada jemleýäs. Indi bolsa biz täze airdrop'a gelýärse, şu ýerde görüşüňiz ýaly birinji Twitter postlaryny soragy we bu Twitter postlaryny soragy biz şu görnüşde kopýalat etýäs.
Kopýa edilmeden soň ýanky soraw bu ýere üstad etdiýär. Aşagynyň bize ingliz diline gysgaça jogap berdiýär. Gysgaça jogap berdiýimiň sebäbi Twitter'da premium account bolmasa gaty uzaklatlar ýazmaňyza ruhsat bermeýär. Ne görüşüňiz ýaly bize gysgaça jogap berdi. Bu jogaby şu ýerdäki knopka basýarsak kopýa edýäs. Indi täzen ýygyňyza gelýäs. Ýygyňyza gelemizde şu ýerde görüşüňiz ýaly train the AI diýip ýazyp duran ýerine basýarys. Bize gün Twitter account'ymyzy günükdirýär. Twitter account'da yankı Hub AI'nin bir post var. Şu postun aşağına şu yerde komentarya knopkasına basarsa yankını şu yere üstad edeceğiz. Ne bu yerde atçın knopkasına basmamızdan sonra ýygyňyza gelýär. Endi biz uje birinji sorawy jogapladyk. Endi aşağıda ikinji soraw var. Hemme sorawlary şu görnüşde jogaplaýan ýönümizde has düşünikli bolar ýaly ikinji soraw hem jogaplap görkezýän. İkinji soraw üçin ýanky kopýa edýär. Bu ýene ChatGPT-ä gelýärse ýanky sorawy üstad edýär. Aşağıdan bu hem öňki alyp ýazýar. Ne ChatGPT bize reski soraw jogabyny berýär. Muny täzeden kopýa edýär. Ýygyňyza gelýär. Ine birinji biz jogap beripdik. Ine ikinjiä gelýärse üstüne basýar. Ine Twitter'ine gelýär. Bu yerde komentarya knopkasına täzeden basýar. Üstad etýärse açyşa knopka basýar. Ýa. Ene biz ikinji soraw hem jogap berdik. Siz bu sorawlara jogap beriňizde size IQ point berilýär. Her sorawa gideçe 150-300 aralyk IQ point berilýär. Siz bu IQ pointlary ýygnaýaňyz we listing başlaň airdrop paýlanyny bu IQ pointlar Hub moneta öwrilýär. Hub token görnüşinde bize paýlanýar. Her jogabyň netijesi 5-15 minut aralykda size bildirilýär. Ne bolsa bu ýerde siziň levelliňiz bar. Leveller näle geçmeli leveller size IQ pointiňiň sanyna görä paýlanýar. Ne bu ýerde öz levelinizi görmek üçin My Reverse diýip ýazyp duran ýerine basýarys. Ne size has düşünikli bolar ýaly. Misal üçin sizde 100 saniye IQ moneta başlaň IQ point bolsa, siz birinji level alýaňyz. Ne 600 saniye bolsa ikinji level. Ne şular ýaly görnüşde IQ pointiňiň sanyna görä size leveller berilýär. Bu her levelde ilk bilen maskaň bölegi aşagynda da size bir näçe bonuslar her levelde başga bonuslar berilýär. Ne misal üçin 3-nji levele geçeňizde size ekosistem anyň partnerleri tarapyndan airdropda birazcık bonus berilýär diýip görkezlen. Ne 4-nji level, 5-nji level hem şular ýaly. Opşy 10 level we ne olaryň gysgaça görkezip geçeýin. Ne görüşiňiz ýaly her leveliň bonusyny talap etmegi ýatdan çykarmaň. Ne bolsa leaderboard bölümine bolsa siz özüňiziň näçinji meselde duranyňyzy görüp bilýäňiz. Ne bolsa aşağı referans bölümine girip siz özüňizde adym goşup bilýäňiz. Ne birazcık aşağı gaýdamyzda öz silkaňyzy hem kopýa edip dostlaryňyz bilen paýlaşyp bilýäňiz. Ýöne ýygyňda adam goşaňyzy esasy bilmeli ýeriňiz. Her ýygyňda goşýan adamyňyz Twitter açanyna 3 ay bolmadyk bolsa, hem-de 100 tane patbeççi bolmadyk bolsa, siziň ýygyňda referansluk bilen goşulmaýar. Indi bolsa görüşüňiz ýaly biziň edil şu wagt ýanky sorawlarymyň netijesi geldi. Şu ýokardaky ýere basyp biz sorawlarymyň netijesini görüp bilýäris. Indi bolsa biraz aşağı gaýdýarsa biz bu ýerden birinji levele geçenimiz üçin bize berilen bonuslary claim edýäs. Mask fragment diýip ýazyp duran ýere basýarys. Isem claim etdik. Go back basýarsa täzen aşaňdaky bonusy claim edýäs. Siz birinji separ basanýyz bolmady, ne ikinji separ basýarys ýa. Next basýarsa ikinji levele geçýäs. İkinji levelde hem IQ pointimiz 600 bolanda ikinji leveldäki bonuslar hem claim edip alýas. Indi şu ýere basýarys. Ne dostlar beýleki jogaplamyň netijesini hem şu ýerden görüp bilersiz. Indi X basýarsa çykýar. Ýa. Ne dostlar airdrop şu görnüşde ýene-de şular proýektiň dowamy bolup durar. Bizi gollamak üçin like basyp kanalymyza YouTube, TikTok, Telegram kanalyna goşulmagy ýatdan çykarmaň.